Leýli Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýşynda altmyş ikilenji ýaşynda mübärek ömürleriniň ahyrlarynda bolan wakaýalardan. Islamu Farwat ibn Amr razyýallahu anh al-amil li Kaýsar ala Umman. Herakliusyň bir karmentleriniň biri, işleýänleriniň biri Umman mantagada araplaň arasynda Farmandehide oturan Farwat ibn Amr diýilýän bir mesihi alym adam. Şo milletiň patyşasy ýanak bolup oturan adamyş. Ýöne Urupa akrepde barmyşdyk. Bi Sasany patyşalar Hosru Perwiz tarapa dämişdikler. Olar Rum tarapamyşdikler. Herakliusyň hökmüniň eteginde şolara malyýat geçirmeli milletmişdikler. Mesihimişdikler özleri-de. Nasrani mesihimişdikler. Alymmyşdyk özi-de. Bi hakykaty bilipdir, görse ömri geçip barýar. Şol baş bolup şu milletiň üstünde oturan ýerinden iman kelemesini aýdyp musulman bolupdyr. Feketebe bi islamihi ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Musulman boldum diýip Resulullaha name ýazypdyr. Berekella! Pygamberi hoş edipdir, belki Allany hoş edipdir we iman menen dünýeden geçjek adamda. Farwat ibn Amr diýilýän Mesihi adam indi taryhda Razyýallahu anh diýip Resulullahyň zamanynda musulman bolup imany kamil, islamy kamil, ihsany kamil bilen dünýeden geçen adam diýip sebit bolupdyrda. Allah ondan razy bolup jenneti firdews ata etsin oňa. Taryhda näme bolupdyr? Hazraty Farwat ibn Amr razyýallahu anh. Tamam taryh kitaplarda, meň öz gören taryh kitaplarymda hemmesi şul adamyň yzyndan kän haýyr doga etipdirler. Delili näme? Işdä görersiňiz delilini. Hamana tamam sahabalar agzalsa razyýallahu anh tamam edilýärda. Emmä şu bendä Adhalahullahu taala jannatin naim, ýerhamuhullahu azza we jelle, rahimahullahu taala. Şeýle haýyr-dogalar etipdirler. Şu musulman ulamalaryň taryh kitaplarynda, Hazreti Ibni Kesir ýaly we beýleki ulamalar, taryh ýazan ulamalar, hadysy ökde ulamalar, göreýli delil näme? Resulullah aleýhissalatu wesselame musulman boldum diýip name ýazypdyr. Ony bir adamdan iberipdir, namaň gapdalynda bir gowy at, bir gowy gatyr, bir gowy eşek we bahaly höwür ärzeşli gymmatly eginbaşlary şuny Medineýi Münewweräge bararsyň we mübärek Resulullah aleýhissalatu wesselame men tarapdan sowgat edip berersiň diýipdir. Iberen derman namasy we iberen sowgatlary, hediýeleri Medine-i Münewweräge sag-aman gelipdir. Tamam taryh kitaplarda namasyny sebt etipdirler. Hyzmatyňyza okap bereýin. Resulullah aleýhissalatu wesselamyň mübärek mähzerinde okapdyrlar. Hem gysga, hem purmana asyl gürrüň ştaý. Ýogsa uzak-uzak namalar ýazmaly-da, säfe-säfeler ýazmaly. Men şeýledirin, men şeýledirin, men şeýdendirin, men şeýdip gezip berendirin, men şeýdendirin, men indi şeýtjekdirin. Hiç, o jüre däl, gör näme ýazypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Li Muhammed Rasulillah en-Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Li Muhammed Rasulillahin-Nebi. Inni mukirrun bil Islam, musaddikun bih. Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. We innehu ellezî beşşere bihi Îsa ibnu Meryem wesselamu aleyk. Derman mübärek namaşy. Bu gadar mukaddemeler okydym fakat şu namaň hormatyndan çürim. Bu gadar az kepleme barada siziň hyzmatyňyza ýetirdim fakat şu bendäň namasynyň hormatyndan çürim. Bu gadar az kepleme barada mukaddeme edip siziň hyzmatyňyza ýetirdim. Fakat şu derman sahabaň namasynyň gysgalygynyň hormatyndan çürim. Allah ondan razy bolup jenneti firdöws ata etsin. Manasyny gözleň. Bismillah ýazypdyr. Deslap Resulullahyň derman adyny ýazypdyr. Men ykrar edýän we tasdyk edýän. Ikrarun bil lisan we tasdykun bil kalb. Ýüregim we dilime-de getirjek diýipdir. Asyl manasy şa. Inni mukirrun bil islam musaddikun bih. Ýüregim menen kabul edýän, dilime-de getirjek diýipdir. Ýagny men başyma näme düşse, Herakliusa elam etmeli. Men musulman boldum diýjekdir. O hem kelime-i şahadat aýdypdyr, islamyny ýüze çykardy. Mesihi, ozal mesihimişdik, ony-da belli edipdir. Näme diýipdir? Men şahadat berýän, innehu ellezî beşşere bihi Isa ibnu Merýem. Isa pygamber bizi buşlap gitdi, bir Ahmet Muhammet geljekdir, senligiňi men kabul edýän diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Ýagny men ozal mesihidim diýdigi-de. Wessalamu aleýk, tamam boldy nama. Ýogsa Resulullah aleýhissalama ýazyp dur, uzakdan uzak getirmeli-la bar ýok gürrüňlerini, o jüre däl-la. Haýrul kalami ma galla we jalla we dalla. Ulamaýy yslam aýdýar. Allah ulamaýy yslamyň ruhlaryny şat etsin, ba gezip berenlerini Allah hefz etsin. Haýrul kalami ma galla we jalla we dalla. Kefiň gowusy Gysga keplemek, por mana keplemek, kefiň düşündirip keplemekdir. Mübärek nama Resulullah aleýhissalama okap beripdirler. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam Hezreti Bilala aýdypdyr, gelen myhmany gowy sylag et diýipdir. We dynç alyp, istirahat alyp, yzyna gitmekçi bolanda, Resulullah aleýhissalatu wessalam derman namaň jogabyny iberipdir. Sallallahu aleýhi wesellem Resulullah aleýhissalamyň derman jogap namasyny hyzmatyňyza ýetireýin. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Rasulillah ila Farwat ibn Amr Salamun aleýke. Min Muhammed Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem ila Farwat ibn Amr Salamun aleýk. Fe inni ahmedu ileýke Allahellezî la ilahe illa hu. Emma ba'du. فإنه قدم علينا رسولك بكتابك فبلغ ما أرسلت به وخبر عما قبلكم وأنبأنا بإسلامك وإن الله عز وجل قد هداك بهداه والسلام عليك Derman Resulullah aleyhisselamyň Mübarek namada ýazdyran derman kelemeleri. Bismillähden soň Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam Allaň iberen derman pygamberi Farwat ibn Amrdan çürim mahsusan özüňe salam aýtýan diýipdir. Namaň içinde Allaga hamd aýdýaryn, Ol Alla ýeke, Ondan başga hak mabud ýokdur. Bismilläden soň, Alhamdan soň, Eý, Farwat! Seň iberen namaň bize saglyk bilen ýetişdi we seň ýanyňda näme habarlar geçýänligini maňa aýtdy, seň iberen adamyň. We hem namaň üstünden we hem dili bilen maňa habar berdi, sen musulman bolduň diýip. Allah Tagala gursagyňa guýup ak ýolla seni salypdyr. Wessalamu aleýk, ýene-de namaň ahyrynda wessalam etipdir. Ýene-de saňa ahyrynda-da namaň üsti bilen salam iberýän diýdigi-de. Ine gysgaja manadan doly Kän keplemesizlik hemme kişide düşünýär, Haýrul kelami ma galla we jalla we dalla. Kefiň gowsy gysga, manasy kän, hemme kişide düşünmekde. Allaga hamd. Musulman bolanlygyndan habary bar we minnetde edama musulmanlygyňa Allah gursagyňa guýupdyr, Allaga hamd aýtdy otur diýdigida. Göreýli näme gürrüňler bolupdyr Hazreti Farwat ibni Amryň üstünde. Febelaga Kaýsar islamu Farwa razyýallahu anh febaase ileýh feemere bihabsih. Heraklius habary bolupdyr. Hazreti Farwa musulman boldy diýip. Bir farmandehide patyşa ýaly bolup oturan ýakasy belli bir mesihi adam musulman boldy diýip Rumda ýaýrapdyr bu gürrüň. Ozal-da gürrüň geçendir, Heraklius diýilýän adam Şamda otyka tagtyň üstünde Resulullaň namasynda maňraýyndan boýur-boýur der akan adam, namaň güýjünden derlän adamdyr. We şul adamyň hakdygyny men bilýän diýip, ýöne patyşalygyny elden bermejek bolup, kafir bolup dünýeden geçen adam. Tamam taryh aýdýar muny. Heraklius ony çagyrypdyr ýanyna we ony tussaga, zyndana oklapdyr. Kän saklapdyrlar, kän zyndan edipdirler, horlapdyrlar. Am Heraklius habar iberipdir, An irji ila dinik we yuidu ileýke mulkek. Sen öňki öz ýoluň menen bol, Yslamy äpber, mesihi bol, öňki ýerde sen oturdaýyl diýipdirler. Eý jemagatlar! Kyssa diýip gulak asamaýlyň. Özüňe basdy gör, sen oglan-uşagyň arasynda, il-günüň arasynda, ozal kän gyzyl, kümüş, pullar, ozal seň hökmüň patyşa bolup oturmak, ýa gaýta şoňa barmaly kafyrlyk bilen, Hemmesini äpbermeli, ulakan indi bir kynçylyk ymtihanyň eteginde durdy. Bir gün-ä dünýäni äpberip gidiljek, aý men imanyma gaýym duraýyn diýmeli, ýogsa-da aý men utançly bolup biljek däl ýakana ýene-de öňki bernamasyna, öňki ýoluna girmeli. Allah Taala hiç haýsyňyzy agyr ymtihana hiç wagt salmasyn inşallah. Allah ymtihan salan ýerinde özi ýeňil edip kuwwat berip Allah hemmäňizi ymtihanlarda muwaffak etsin inşallah. Fekale radiyallahu anh La ufariku dine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ebede. Bolmaz ol aýdýanyň, eý Hirakyl diýipdir. He, bir içiňden gowy bilýändirsiň Muhammediň hakdygyny diýipdir. Ýöne patyşa, Welakin zanente bi mulkik we ahbebte bakaahu, Patyşalygy elden bermejek bolup, kafir bolup gezipbäň diýipdir. He, bir seň içiňden habaryň bar diýipdir, şo Muhammediň hakdygyny özüň bilýändirsiň diýipdir. Näme diýip meni gyssaýaň diýipdir. Welakinneke zanente bi mulkik we ahbebte bakaahu. Patyşalygy elden bermejek bolup gezipbäň diýipdir. Injili aç-da gör diýipdir. Ahmet Muhammet ýokmy diýipdir. Herakliusa habar barypdyr. Heraklius aýdypdyr, Fekale Kaýsar, Sadaka wallah! Dogryny aýdýar diýipdir. Sarwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Sarwat dogrusyny aýdýar diýipdir. Milletden gorkup, patyşalygym elden gidermika diýip gezipbän diýipdir. Magtymguly işan dünýä hytap edip näme diýýär? Ýat tutup, wagt-wagt hiňňillenip durmaly bir mübärek Magtymguly işanyň sözi. Dünýä gaýtýa şu aýlaw-dalaw dünýä. Eý dünýe, indi dünýä gaýdyp dur. Ne dogry gelene mähriň inderdiň, Ne gelmäne sowgat-salam gönderdiň. Farhy ýokdur sende merdiň namardyň, Arslan öter, tilki geçer, şir gider. Aý berekella! Ne dogry gelene mähriň inderdiň. Şi dünýäni gowy görüp, şu dünýäni aşyk bolup, şu dünýäni sylaýana-da bir dogry mähebbet eden agahym sen diýipdir. Biter gowy aýdypdyr-ha. Ne dogry gelene mähriň inderdiň. Şi dünýäni gowy görüp, läp şu dünýede gülmelidir diýen adama-da bir dogry gujak açan agahym sen diýipdir. Ne dogry gelene mähriň inderdiň, ne gelmäne sowgat-salam gönderdiň. Dünýäň içine girmedik adama-da palanyýa salam aýdyň diýip salam iberýän zadyň ýok diýipdir. Parhy ýokdur sende merdiň namardyň, Arslan öter, tilki geçer, şir gider. Şir ýaly adam-da geçip barýar, hokgaly adam-da geçip barýar, dünýäni tutýan-da geçýär, din tutýan-da geçýär, ötüp barýar-da, Heý, dünýe hemmekşe namart-da sen diýipdir-de. Hezreti Omar ýaly şir adam şehit bolup geçdi. Hezreti Osman şir adam şehit bolup geçdi. Hezreti Aly şir adam şehit bolup geçdi. Hezreti Hoseýinjan şir adam şehit bolup geçdi. Hezreti Ebu Hanife şir adam şehit bolup geçdi. Zyndanyň içinde seždede şehit bolup geçipdir Ebu Hanife. Sem beripdirler. Seždede ýatyka jan beripdir. Parhy ýokdur sende merdiň namardyň. Arslan öter, tilki geçer, şir gider. Ol Heraklius bilen Ulukon farmandehisinde oturan adamyň kefi-ha. Bu gürrüň ogrynça gürrüň eder ýaly zat däl. Eý jemaat, dünýäň taryhynda tamam kitaplarda Gün ýaly, Aý ýaly ýalpyldap duran gürrüňlerden-ha bular. Taryh diýilýän zat, düýn bir ýaş oglan daş ýerden gelip, taryh barada soraýar. Men aýtdym, Jan dost diýdim, şaýat oturan bolsun şumat. Taryh diýilýän zat, hamana men bir kitap çykarýan, şu kitap 500 ýyl mundan ozal düzülipdir diýýän. Taryh näme diýýär? Taryh we elmi taryhdan habar bar adamlar. Şuň 500 ýyl mundan ozal düzülenine senat getir, delil getir diýýär. Meňde delilim ýok oturybermeli bolýanda. Oň ýalanlygy sabyt bolýa. Bula täze şi ýyl ýazylypdyr diýip. Ilmi taryhda bir senet bar, bir delil bar. Kafir musulman şony kabul edýärda. Taryhda tamam sebit bolanly gürrüň ha bula. Ýalan ýa dogry diýip sen men hökm etip bermeli. Eý şu gürrüňler şaýat ýalan bolsun hamana aýdylýada käde. Şaýat ýalan bolsun. Ýo ilmi taryhda ýalan çyn saýlagly. Bu gürrüňe men girmäýin. Geleýli gürrüň yzyndan. Fejtema'atir rumu li salbih. Emma Heraklius müteessifana Farwa tarapdan özünden çürim hoşbahtana. Hokum kesilipdirle datgalarynda Farwany dar asmaly diýip. Tä mesihili gorkar ýaly her kim musulman bolmaz ýaly. Ýüze çykarmaz ýaly, Filistin bölekde, Filistiniň döwreginde ýa içinde Afra diýen bir suw, akar suw bolmaly. Şoň başynda Hazreti Farwany öwe getirip, mübärek boýundan asmaly bolupdyrlar. Hazreti Farwa öwe getirilip, dar asylmaly bolanda, goşgular aýdypdyr, derman goşgy. Ela hel ata Selma bi enne halileha ala ma'i afra ihdar rawahil Eblig saratel muslimine bi enneni silmun li rabbi a'zumi we makami Kän bu goşgular. Iki däne teberrükan ýazdym. Zenanasyny Selma diýip zenanasynyň ady. Ela hel ata Selma bi enne halileha Meň zenanam Salmak şu meň ýagdaýym habar beren adam bolmazmykam diýipdir. Meň zenanam Salmaga meň şu ýagdaýymy habar berýän adam bolmazmykam diýipdir. Ela hel ata Salma bi enne halileha halal bolup duran ärini ala ma'i afra ihdar rawahil düýe ýaly bir agajyň üstüne çykaryp Afra diýen suwuň üstünde meni dara asjak bolýa-le, boýundan asjak bolýa-le, zenanama habar berilse gowy boljak diýipdir. Ohm yzyndan tamam musulmanlar we musulmanlaryň ulkan erk adamlaryndan çürim aýdypdyr. Eblig saratal muslimine bi enneni tamam musulmanlaryň Ulukon balyga bolan ulukon-ulukon hakyllylary eşitsin-dä diýipdir. Bi enneni silmun li Rabbi azumi we makami, Süňküm, etim-ganym, süňküm, etim-ganym, süňküm, etim-ganym Allaga teslimdir, janym fedadyr, asyň dara diýipdir. Iman kelemesi bilen dünýeden geçipdir. Dar asypdyrlar. Tamam taryh kitaplarda Hazreti Farweden çirim şu gürrüň aýdakyna razyýallahu anhu edhalehu jannatin naim diýip aýdýarlar. Ýa häli aýdandyryn, musulman taryh ulamalary Hazreti Farwaňa kän haýyr-doga edýärler diýip. Kufristanyň içinde Kufristan, kufryň eteginde uly milletiň arasynda dünýäň taryhynda. patyşa bolup oturan adam islamyň eteginde jan beripdir-de. Her ýagdaýda jan berýän adamlar bar-da, ol imanyň eteginde jan beripdir-de. Hazraty birniçe ýyl mundan ozal hamana öz zamanynda Farwa bir patyşa bolup geçjekmişdik. Emma taryh Belki Islam belki Allaň ýanynda Hazraty Farwat ibn Amr razyýallahu anh boldy. Resulullah aleýhissalamyň ashaplary öz zamanynda iman getiren adamlaň hesabyndan we şolaň toparyndan bolup dünýeden iman baýlygy bilen imandan başgasy hiçdir ýaralylar diýendir Magtymguly işan. Imany kamil bilen imanyna agram imanyna zerer bermäni dünýeden geçen adam boldy.